ağlamayın diýen bolsaňyz, onu dinlemän maksat bermek ýa hekaýamyz eni hakynda bolar. Açyk gynançyrak gelin hekaýamyza geçelim. Bunlarda bir gün Kakas ölünden soň aýalyň maksagatyna eýeren bir ýigit ejesini garrar öýüne tapşyrmaga karara gelýär. Oglan ejesini garrar öýüne tapşyrandan soň 2 aýdan 3 aýdan bir gerek ziýarata gidýän eken ejesiniň ýanyna. Bir gün garrar öýünden jaň gelýär. Oglana jaň edýärler. Ejen gat agyr hasta ýatyr. Ejen gelip görkütmeňi sizden soraýasyp habar berýär bolan oglan derrew ejesiniň ýanyna edýär. Agyr ýasypdan ejesiniň ýanyna baryp oglan şeýle diýär, eje diýär. Ýerimde kenekli aýdýan bolan. Eje diýär sana diýär, näme edip bilerniýär-de? Sana näme edip bilerniýär? Ogul näme edip bilerniýär? Ejesem diýär, oglum diýär, sen şu wagt diýär. Otoga diýär-de. Ýatýan otoma diýär, bir konditsioner alýar. Otomosona gat ysy bolýar diýär. Biram diýär, halazirnik alýar-da. Sebäbi zatlar goýmany ýerim bolman üçin aç bolan wagtda kän bolu diýär. Oglanam muny ejesine ýüzlenip şeýle diýär, eje diýär, sen şu soňky demge gelýänçiň näme işledin? Aýtmadyň şu wagtda seni diýär. Munyň öň aýdan bolsaň belki diýär, beýlede hassa bolmazdyň diýär. Ejesem diýär, oğlum diýär, men astadanam diýär, açlykdanam diýär, gündem gördüm, geçirdim diýär. Ýöne diýär, men sen aladaň edýän diýär. Oglam düşünmek, men aladaň men şunu diýän diýär bolyn. Günügeler diýär, sen hem sağalyň diýär, sen uçtak diýär. Garlar öýüne tapşyranna diýär. Şonu sen şu ejirler çekme diýip aýtýan diýär. Bu eje diýilýän zat näil zat? Mene bilem, o gelin ejelemeden gadaryn bilelim. İşine ökte bolmak wajypmy? Ýa-da häsiýet wajypmy? Gelin muny bir kizjek hekaýamyz bilen öwrenelim. Günlerde bir gün bir padşa wezire sorapdyr. Durmuşda häsiýet wajypmy? Ýa-da işine ökte bolmak wajyp diýipdir. Wezirem bu soraga hiç pikirlenmän, elbetde häsiýet padşam diýipdir. Padşa da sen muny suwdet diýip bütün owa ýaň beripdir, ýagny bildiriş beripdir. Iň ökte haýwan tälimçisine, ýagny baş öwredişine bir halta altynypdyr. Wezirem bir kundan soň iň ökte haýwan tälimçisini padşaň huzuryna getiripdir. Padşa da ýaň haýwan tälimçisine şeýle sorap beripdir. Sen näçe wagtda bir pişigi men öňüme hödüri padnosda getirýär öwredip bilersiň diýipdir. Haýwan tälimçisi muňa takminan 6 aýyň içinde öwredipdir. 6 aý geçipdir. Ýaň haýwan tälimçisi pişigi eline padnosy berýär-de padşaň huzuryna berýär. Weziriň deňinden geçip barýaka padşa wezire ýene täzeden sorapdyr. Durmuşda häsiýet wajypmy? Ýa-da işine ökde bolmak wajyp diýipdir. Wezir bu soraga jogap bermäkä pişik deňinden geçip barýaka jüýsünden bir saçan alypdyr da goý beripdir. Ýanky pişik padnos eline alşýaly taşlapdyr. Ýanky saçan elinden gowlak beripdir. Wezir onuň bu soraga täzeden jogap beripdir. Elbetde padşam häsiýet wajypdyr diýipdir. Haýwan tälimçiň 6 aýlyk ahlata bärde boşa gitdi. Garaz adamda gowy häsiýet bolmasa durmuşda işine ökte bolanlaryň hiç ýeli peýdasy ýokdur. Salam oğudan. Bolmaýar beýle. Tanışyp bolmadymy? Bulamy näse? Onuň näme? Bu size közlenir. Aglançyk. Men sen deň däl. Men şeýle görýärmi? Uy onu bir çykaraşyň. Şeýle näýli? Näme başga görürüm? Вот это совсем другой разговор, вот это совсем другой разговор. Assalamu alaikum. Aleykümselam, bir cappuccino la. Aslam, Kerim. sen mi? Onca gıklas. Awala Kerimcan. Afisant ol işläpýärsiň o. Özüňe beýeslikçidiň däme? Awa hasap besibi owal çykamsaň bärde afisant bol işläpdir. Men beýeslikçim däl ýöne. Şonu da afisant ol işlemeýänmin. Ay maňa bolýar halatça garançy. Bu iPhone'un padzelkady nerden tapdyň? Yo, padzelkada original.
Ha, orijinal. Ne seversin? Böyle bir cappuccino alıp bere. Başka gerek dadın mam. Yo, dinle şu cappuccino'nu ala. Ben bayal görünecek bolamok lan. Asıl ödüm. Düşündün mü? Bak. Bolla bar men ta. Kerimcan sen arkayına otur men sroşno gitmel bollum da men yorayn. Dur bir min to menem çıkacak. Ya otur ver ho arkayın. Dur diye no. Yür. Gel. Ha, İslam. Yürü öyün ödüm oklayın. 10 verlikte yürüp ya demadın mı? Ya da sağ ol bağlay maşin. Ulan sen kimi? Hava geçelim paket alalım mı? Salamu aleyküm amca. Ne mi hizmet? Aleykümselam. Bir cevap islat teyalay. Sana bakın. Bol. Maşinum ama zaten bura. O da maşina. Satıp ne aldın? Ay karollu zugaldım da. Nesibetsin o bura. Sağ ol. Sana Xudoy yetirsin da. Oo, arkadaşlar. Saat 3'te kadar. Ağam, bunu ne koyup nire kaldıracağım beni? Qo'lni yaradim naxarlar. Sezdir ha? Qo'lken. Inta sana var nasip bo'ldi. Mundo'nun qo'l naxarlar uchtay kelelar. Innikeda qaqam qo'l naxarlar berzak taqala. Sağ ol. Ha. Shu odalaymi? Ha, ol. Shu odalay. Yana var. 4 yıl bundan namını soramdı. Sen bana neymi diyen oldun? Ben sen yala namını veririm. Sen kim ol deyip. Ben yüreğim ağrıdı. Beni cevap verettin sen. Ben beysim. Askerlik gibi. Yok. Bol ya. Ödüm tölerim çoğdu. Bahane tap kaç gidecek olma. Geç otur. Ödüm tölerim. Yani ben erkek oğlan. Ben geçen ya atlamayan unuttum hemmesini. Öyüne de geldik. Hava. Uy, dün akşam seni öydakiler ayttım. Şeyle mi kovduğunu? Soradılar, neymi iş ediyadidiler, neymi kâr Bir ediyadidiler. açık değil mi tercümeçi? Şu neymi değil, şey adından çıktı. Ben ayttım, on gepin muңaydiya, muң gepine muңaydiya gepçi değilim de. Onu aytsın. Sana may gelgen ya, adından düşmeye ton ayttım, ho. Oğul şekercan marmeladım. Valla tanganla soğut paltoğu kayttım. Zanım yığına onu başka bir araymasın. Kervandaki iskadan sana verdik getiren soğut. Söyyensin canım. Salam oğul şekercan marmeladım. Şun sen doğulunun elleyen. O kutlu olsun. Yaşını da koydun bağlam görsen dine koğuluk olsun. Sağ ol canım. Oh, brat, neyem oynasana? Kellem ağır ya, настроением yok. İrdenen veri, hiç tadiyem yok. Wi-Fi işten yok, internetim yok. Karnım acık ya, durup bilem yok. Benim seni düşünen brat. TikTok'ken gözüm şeyle olya. Dünkü aylığım cüvimde yok. Kellemde saçlar dinip var ya. Dubai'ye gitsin. Euphoria. User. Aladalar gitsin. Başka bat gerek değil. Dubai'ye gitsin. Dönür ya lan.
23 fevral oynayalım oğlaklı. Dilşat kımmada bu dünya soğuk. Han çorap ne? Baydım. Yok neyse. Aylımda nece ya bunu? Bu savaşan tarih kadın. Devletin aylıkta var. Dördün de hayrat edersin de. Nesi versin. Öyde oynayın öyle. Hiç etmem.